Ama kesilli kadar dostlar. Bağışlan. Bir şarjı tükenipdir telefonum. Ben onu kabul bağlap koyuptum yani. O bağlanmam olmalı. O açan tükeneni bir kaldım. Sonra onu düzeldip ben aşağı balamda açılan okbu gerekti. İş vallahi araçondan beri. Önkü videomuz ne şu an kayıt boldu mu, save boldu mu onu da bilemem. Karar biz şunun devamını görünler devam ederiz şu vakta. Instagram'ın kağıtlarından bir yadırım onurum doktordu. Ulan var. Yani uğraşmayandır. Biraz yanıdan girecek bulamda da kâfir kıyınçılıklar oldu. Onum zordan anlardım. Ama dostlar geldiler. Şimdi neyme men biterde dostlarım berjek görünleri vardı. Aytacak nezerleri vardı. Şolara geçsek de bolar. Şolara ne oluversek. Yani o dostlar gitmem olsa şu yerde olsalar bana yazsınlar şu yerden. Ve aleyküm selam azize kurdu. Hoş geldiniz. Buluşlardan görün edip doğduk. Şol Türkmenlerin şoları oldu işi. Ondan şol halkam özünden, yüreğinden coğuşup özü islep şu şekilde qoldap duruşu Türkmenlerin. Demek taşardan aydılan ok ya bir tur diyen ok. Özü bir zadı ananandan sonra halk şondaşını üyüşüyer veri. Yöne üyüşmeye de bir nokta gerek da. Bir kevelek pervanı da aylanacak bolsa ağzına bir şem gerek da şondaşına aylanmak için. Şu şem gel bolmalı. Şu şem bolanda şu söygün manisi oluyor da. Olam manuel hareketlerde dökmen ortada bir şem yanıp durumrat gerek. Şondaşına aylanmalı oluyor da. Şol çiğnem hareketlerde rehber yok ya bir nokta bağlanıp bolmaya şonu yal görünler oluyor. Şonu Türkmenlerin arasında dökmen kemçilik var. Şonu halk isleye şol çiğnem bir hatta bir buluş ahonumdan şunu yal görün berenle Türkmenler şona arka çıkmağa tayyar. Yani içinden var doğrudan huzurlu gayratlı yiğitlerimiz var. Şol Türkmenin hem gayratını görkediyor hem de Türkmen bir nokta bir yere bağlap bilse durup bileceğini hem görkediyor. Yine de setli hoşum yerden ağdaptı dostlar. Şolardan sonra edem madem de görünmeyecek bir dostumuz vardı. Göreyin ol gelip bilecek mi? Yalayın ben şu yerden. Yine bir dostumuz bana düğün şınyalıyor diye da zavılları devlet şoları silah veriyor. Kürde zavılla bir rat bolsa da şolar Türkmenleri kıracak, öldürecek diye de şonyalı görünler. O yönden var, olan elinde şu silahlar var. Zavıllarda da, Kürtlerde de var. Sebebi olur mallarını, zatlarını Türkmenlerin yerlerine getiriyorlar. Türkmenlerim şolun yönünü duruyorlar, öz yerlerinden çıkaracak bolallarına. Şoları zor bilen Türkmenin yerini kondurmak için, Türkmenin yerini işgal ettirmek için ellerine yarak da veriyorlar. Bu da rejimin teyze bir zatta, yönden beri bağır siyaseti. Sebebi Türkmenlerin yerini almalı, elinden almalı. Ondan başka milletler doldurmalı. Şol Türkmen sehrada etniki ütgölen demografi diliyordu. Şu cemiyetinde başka milletleri köpeldip şol Türkmenlikten çıkarmalı. Köplen şol diktatör rejimden etdiyen işleri, yani halkların
hakkına inanmayan, halkın hakkını beres gelmeyen rejimden etdiyen işler şu. Misal üçün Kerkuk'ta şol Arap Türkmenleri de bir vakti Kerkuk'ta ekseriyetti da şolar. Ekseriyetti, sonra şonun içine Arap Kürt doldurdular. Türkmeni adet koydular şu yerde. Şöyle bir derece getiriyorlar, sonra şu şehir Türkmenin kimi, Kürdün kimi, Arap'ın kim deyip öyle bir olakon bir cedeli dönüyor da. Dönüşüyor. Kerkuk'ta şu an şeyle oldu. Bizim öz kümmedimiz hemen günüş ol. Kelalağına günüş ol. Ertesi gün şol şehir Türkmeninki ne diyecekler de. Neyme ekseriyet dağıllı diyecek, velayet diyecek, Türkmen al diyecek. Türkmenin elinden alacaklar. Nakşa şol. Bunlar neyme millete hormat koyup şol etniklere, kavimlere hormat koyup şolar bilen arada dostluk, muhabbet, sevgi dörekmek değil maksatları. Yoksam eğer şol milletlere, kavimlere hormat koyup, öz ferhengine şolan hormat koyup dillerini okutsalar, şolaram özleri yali iş alsalar, mağam verseler, şol kavimle şolar söyleyecek da, arada sevgi dörecek, dostluk dörecek. Bunlar on etmeyanlar da şonu nehil yok edeyin deyip başlayalar şu gurreyi. Hatta bu siyaset yöne Cumhur-i İslami'de dönen siyaset hem der. Şol Rıza Şah vaktinde millete vahid, devlete vahid, millete vahid deyip şol bir dil okutmalı, bir ferhenk olmalı. Başkaları yok etmeli. Şol siyaset şondan başladı. Mehmet Rıza Pehlevi devrine devam etti. Cumhur-i İslami'de devam ediyor. Şimdi doğru şu baryanlat da şon ne bir rahat badır, koşu vardır. Şon mimar, şon nehet mimar keç diye ta Süreyya mirevet mimar keç şon yali rep koşu. Yani bir zatın düvi kıyışık kurulandan sonra şol sonuna çelli, şol asmana çelli digisi yine kıyışık boluyor da. Bu da şol kurulan bir kıyışık din. Din bileyen nasınız? Belki var. Borca din değil Türkmence'de. Borca kavgası. Kümmet dini değil hatta bir vakta. Borç deyip sonradan aytmaya başladılar. Şol dini yalnız kıyışık kursan, şol sonrası Süreyya çelli kıyışık gidiyor. Şol Rıza Şah devrinde de şon yal siyaset kurulu. Yalnız siyaset. Hedirem şol devam edip barıyer. Şol çüynem neme ol kıyışık gittikçe de ol yönetici yok koruysa şol kıyışıkrap oluyor da. Yönküsenen meter. Cumhur-i İslami'nde şondan meter kıyış arttılar. Şöyle ki şu vakti mesela zavılladın ele tüfen verip rahat verip şu Türkmenler da bir vapırdadiste kırar yal edip şonu yali siyasetleri yönetiyorlar. Çera hemişe vaya Türkmen az Beluçe mayat konu. Çera Beluçe dereceyen var. Bak bunu yali gurrunlar var. Çera hemişe yani etmeli mi? O ittihada birleşige o ziyalı zatlar. Buluçun taydaki meselesi buluç meselesi ya. Buna ihtilat böyle, ihtilafı düşünmek böyle. Eğer buluçun bir şahsi meselesi olsa onda sen aydip biliyen. Ne mi Türkmen himayet ettiği, ol etmeliyen deyip biliyen. Buluç meselesi yaraftaydı. Demokrasi meselesi. Buluç ne mi öz Çin aytdiyemiş onu. İran'la ekip olup duran diktatora karşı bir İran'la hareket bolup otur. Şol için bir buluç kaytam cesaret et gurrun edip dura. Sen ahunun gurrun edip mesela mezhebetinden daha defa edip bilen oğa. Ol gurrun edip dur. Sen onun ağzından bir koldacak gelmeyi. Senem halkın oraya edip dura. Bilmeyen doğullarımız bilip aytdiyerler mi ya da bilmeyen mi? Karıştırmalı meseleler. Şahsi mesele mi? Umumi mesele mi? Şahsi olsa onunla gurrun yok. Ayıp oluyor. Ola birden ok menni de ettimeyen iplerdin. O gurrun ayrı. Yöne eğer şon gurruni, umumi bir mesele. Sen ne derdin şov olsa onunla o tayda buluç yok. Türkmenem yok. Bir insan var. Bir mezhep var. Şonu oraya hareket etmeli oluyor. Sen o tay sen hakkın ammara.
Sen aslında onu goldamaýan. Onu vasıta edip öz hakkın goldaýan. Aslında sen onu taňry ýalka bermeli. Sen onun arkasında giyinip bilýän, onu siper edip öňe sürýän. O zatlarda garşytyrmaly. Hawa gürleşmeli näme goftuman saýy. Bu ýanak zatlar elbetde gürleşmeli. Ýöne muny ýanak zat belli zat, kiçi zat meselelerde aklyň öz aýdyp dura. Şol mesele Kurdunki diýip sen türkmen ýatjak bola. Farsynky diýip bulus ýatjak bola. Hemme ýatybermeli. Gadyň bir dostlaryň berem näme şol bizden goldadylarmy şol zawaly meselesini biz näme goldamaly. Yani tezziye tehlil, analiz zayıfa. O taýda şahsi zat ýok. Bir milli hareket var. Onu şahsi zatlyna garştyrdan. Hatta ertesi sen zawaly var, zawaly. Şu wagt dursun Cumhuriyet İslamyň öňünde. Hakkyn sorasyn. O taýda ýene sen ortak nokta bolýar. Ortak yerlerde bile gitmeli. Ortak bolmayan meselelerde onda ýoluny aýyrýan. Şuları analiz etmeli. Akıllıyanlar da Allah Teala şunu için veripdir. Haýsy doğru, haýsy ýalňyş, şolar saýgyryp bilmek için. Indi şol setde Washington'dan görünmerjekdiler. Şonu dinleýeli, eger Muhammed'de gelen bolsa. Ondan sonra görünlere de girişip biler. Başka da görünmerjek duatlar o zaman alıp bilerin. Sebebi bir setir ýalanda ondan ona büküp durmaly bolýar-da. Meselen evvel baýy kudret rabi tabi türüm hakkımı rabi desbekir. Hava kudreti ne ahille öňe aljak? Hakkımı almak için. O bile gelýänlerde. Sen özüň şol kudretin bolmasa hakkın alıp bilmeýän, hakkın sorap kalmasan da kudretin bolmaýar-da. Sen şol bile kalmaly bolýan. Bir-birine bağlanşyk zatda olur. Bir-birinden aýry zatlar der. Ýöne bir planı olsa ilki şunu etmeli, şunu söyle etmeli, o başka vurun, onu dinlep bolýar, onu analiz et, tehlil edip bolýar. O şol kudreti nähil almaly, eger kudret nizami diýilýän bolsa ýok, ol aňsat işdäl-de. Kudret birleşikde kudret. Ha, onun cevabını verdim. Ay bolýar, şunu bölek ýazlanda zat bolýar. Ondan näme diýe 43 ýyl öň Türkmen ha besiretleri fram şirketine kerdet Beluçe. Sen Eliyat Sehra, sen Beluç Türkmen edişiň maňa kän gowy görünmeýär. Adyň kimligine bilemok, mustarat bilin. Eger men garat ihtilaf salasyň gelýän bolsa, ol Cumhuriyet İslamyň işine ýaraýar, biziň işimize yaramaýar. Sen olar aýdar Cumhuriyet İslamiýe. Biz aýdyp görmän. Çeli her saat olaya aydat benim bundan da görünmeler mi? Sen şu wagt näme doğru olsa şonu etmeliler emişe. Indi pikärlerde ay olar türkmenler, gürgeç türkmenler näme üçin goldamaly da? Cumhuriyet İslamyň aýtýan sözüni aýtdy da, näme şu bulus türkmeniň birleşmeginden gorkýarlar ha. Şol üçin bir akla sığmazak deliller gelýär da. Onu ýaly kärlere bilmeýän sadalykdan aýtdy, kärlere mämuriýetleri var şonu aýtmak üçin Cumhuriyet İslami tarapyndan. Ne şol Muhammed dostum men şu ýerden çağırdım, videoyu beripdir. Ol setde Washington'dan görün bereňdi. Assalamu alaykum. Wa alaykum salam Muhammed san, hoş geldin. Koronanın. Kesilli başdan. Sonra da ben girip bilmedim şu bir hikaye eklemeliyim bir da story. Şoňa basýam şu taýda bir story goýup durun şo gelýär her gerek ondan çykyp bilmeýän gaýdan bir iş barly. Hoş. Yani giza. Yankı olsa yankı sette boşum girim gurumi ne son meri oğlala peygamber goti çon ödüm bijurwana familde var doğrulala var yol mesalyanlar sözrak ularda peygamber bulu bir şuma takrib sazi aslarının kaptallarını şuma kanallarının kaptalına başlattırla tamam yerlerde dağıllara sahte mesken mert bulu diye. Boşum girin yanına. Hava
onu hetmen bir beyan et, hetmen bir ayıp ostada, hetmen bir son bir Mehmet Kolya bir her kim kulada eline göre mene bir seri koydum. Postların da atlarını koydum. Onunla da bir son bir ettileri saniyedim, bir merdim bir bilsin, Türkmenle bir bilsin. Şumat bir jirvanı da bolup durany, vahşetnak bolmaly näçe hektar diýdi şonu. Hudaý men derek zehnimde ýok. Ýöne näçe hektar şulara beripdirler dawullara, ki şutada ejazy sakta saz berdirler, meskuniyet etdirler. Ki Türkmenlere hatta şoň yerlerine ne bir tuwaljak gotalar da çık gotalar da berilmeýän bolmaly. Ýöne masalara hatta sakta sazyň da mujawazyn beripdirler diýip dawullara. Awa. Gara bir katykyn var tola bolulu, hatmen şon bir beýan edin, aýdyň dogry siýaset şumat İran'a garşy emmerat millet kolly İran'dan sürün aketmeli, defa etmeli ýöne Türkmen aklarının bir defa ede bolýansyz bir siýasy aktyny gir wotýaňyz bir gaýrat edin diýip bide Peygamber bilen menne bolýaçyşym ruhsat bilen bir geňeşeýin edim, etmem bir metredeýin edim de. Indi goýuş etdiňiz, dogry. Düşünçdik. Ýöne bilen halkymyz şunu bilmeli, güýç halkyň elinde. Güýç halkyň elinde. Şu taýdaky Türkmen eger öz birleş öňüne dursa, güýç bar şonda. Ondan daşardan bir zat etip bolmaýar. Awa, millet bir adamlar turmalar, onda bir gaýrat gerek bir bişuwanyň ordamlary, ýol misalýanyň adamlary göden onu ýolman gurruny ýatyrdylar, ay akulla ýatyn. Bolar meden näsip ýatyrdylar. Ola Bula her näme kelletine gurtak bulasyny goýjak o diýip gorksak da boljak o diýip şeýdip gorkup geldi. Menzurumyz hetmen bar buruşmady, ýende bir zatda. Şomu goda düşündirip birenteklerden Türkmenen gan dökjük bolam diýip hatta akullardan peýgam geldi. Siz hetmen bar buruşup gan dökün diýem daga. Şumat Türkmenlere sizi bir seziňiz çykaryň. Turun näme diýende bala fikirkiýe baryp jowan oglalaryny şeýit etmelim kandy ýok, onjyrykda dära. Birentekler şunu napsyny. Baba bir meslehetamiz rahpeymay bir merdim bir hiyabany sulhudun hatta şu borda bakta timellide şonda bir şereket edin bir bolmada utturanda şereket edin näme bilen İranly şeýit dukaşyla gidip şeýit ýa-ni emet ýaly bir etirazyňyz ýetirin diýip başga jere düşünýärler. Bilen hetmen şo ýol mesalyany da koşuýmam. Şu onu durum diýemizde hani nismat ýol mesalyanyň gurrun. Hani sette boşum girin gurrun. Sette boşum girin gurrunna men özüm bartym datgan ony. Ne kadar da ayıptı. Hayır milletçiden kalmayın. Şöyle yalandan beri beyit beriya deyip. Hani şu taraf niye dedin? Nani meslen? Çıktı mı? Rızayet Allah'ım. Ne emetti mi? Hiç de belli olmadı. Awa. Şu vaqtda çağın men de gurun beripdim. Şol birinji gurunlarymyz şondan başladym Fatiha. Şol biziň ahullara zat ýok. Ol belletdi de ahullardan mene çizdim üstüne ahullarymyzdan. Bir tane akun geldi. Akun Nurizat. O da fakat merdim koştmeden süren. Şoňa da hukumeti adam. O da hukumeti adam. Aýtdym näme diýip başga birden reşefit gelmedi dedim men. Ola bir hukumeti adam dedim. Etlaatın gelip reisi adyny tutturma ýygy ýok. Geleli bolar, näme bolar? Gelip elimden tutdy, seni tanıyan dedi. İl Tayvan bilen tanıyan dedi. Sesin çıkarma dedi. Barçyk deyip elimden şoňa gurrun bak tokan. Şey diýakdan elimden tutup kenara çekti. Menne bolýar diýen şol oglalar goşuşdum. He dedim, reis etdiler dedim, meni qasapdy dedim. Habardarrak bolun dedim, bir mugda alkydamadyň dedim. Bir qetde çygydyň ýolmany diýip, şeýdip bärrakda oglaryň jemgyň içinde durdum. Atsanyň gurun şu wagt sen. Tat sette boşum girim gurun. Dadym ýanky ýanky ýol mesalyany nejek bolan o bir o senin gurruna bir qyda olana aketmediler näme, edip bermediler näme. Anladım sen. Awa İran'a attım canlı bir näse bir aýlyny kaýlaýny İran'a barpdym. Ýowrup gaýtmandan öňçe. Doğru. Pasportdan senin bir muşkilim bolup, pasport dogrulajak bolup, şonu kenen dedim. Sonra gaýtjak bolmam kan, gurrun boldy. Ýöne tuwala bender diýmedi. Şonu göze Türkmen agyrçylyk kilaladan bir dene denana gördüm. Hanik adamdan çykana qara denana şunu dedim men dedim ejeke sen näme işin var dedim ertekle ba dedim ýok dedi bir araňyzda hele gerek dedi. Hele bolmasa dedi bula elim tutup dedi zıngjakdan siz dedi gaýratyňyza döneýin dedi. Sen ertekun dedi men şun öwünde durmasam dedi ertekun men gaýrymda şey derler dip bir tuwala meni daýaw denanamışdyk benderden aqaladan jilgilandan gelmedik adam ýok. Her kim aňardan gelişine salam aleykum walek tenireli falan şeýdip gurrundaş bolamda heýran galdım. Emme tuwala meni gowdurdylar. Ýöne. Tuwala. Aýtýan ýöne
bilmeyen arasında biraz ahullamız kutayı etdiler. Şu mesela şu masette boşum girdi de hatta şu ahun şu yol masalyanın ahunu ay koşuyum. Bula yol masalyanın düşmanı. Bula yol masalyanı tahrip edecek bolýarlar şey deyip hani. Bir de emme millete dayıldırdı. Millet canından geçip arttırdı. Sizden sürüyna. Menden sürüyna men yolmaçı dera. Yende bir kümmetten barıptır. Yende bir akıl adam barıptır. Yende bir jelgelandan gelipdir. Senden sürüyna molo. Hemme çege. Sen hakkını soruşmana vartırla. Nem dip tahrip etmeli Allah. Valla mene nazım şey. Ahun diyenler şu mescitte oturup namaz okuydun bollu. Bu zatlarda ahundan hiç tamamız bolmalı, tamamız. Hem işe dayıt yani ziyarlar yetmese oluyor. Ziyarlar yetmese. Ne be ahun Türkmenler ne hem işe ahunla hareket edip durmuyor kadıyımla. Türkmenler hem işe serdarlar, hallar, şola bilen karar veripdirler, iyine düşüpdirler, haklarını hem alıpdırlar. Bizim ahun neymiş Cumhuriyet İslami gelenden ola ahunların kullanasa biz de ahunla araşıyatsa ahunumuz yok bizim önem yok şu altamıyor. Bir gerek yani şol Osman ahunla şol öne çıkışı olamır siyasetten düşünen adam, dini adam şoňa ondan ýanyn köp özü cesaretli şo gelipdir ondan başga ahunumuz yok abi. Doğru. Yani hemişe ahunla molanok bizim tarihimizde. Halkın öğretdiği, şu hallar serdarlar edipdirler. Bugün hem ahunu varaşıp yatsan bana yerlerde vererseniz, şol mezhebde de vererseniz, dinine vererseniz, namus da verirler. Ol için halk eğer etecek bolsa, edilişi önküde hareketleri yetişýäli, yine barmalı, itirazını etmeli, üýüşmeli. Ondan bu hareketlerde yençilmeli olar. Canla vermeli olar, kanla vermeli olar. Nem İran halkı şu wat 500-600 nem can vermedim. Türk buluşlar 150 da can vermedi mi? Türkmenin canı ondan gavurakmy? Beter hakkını islayan bolsaň boyun almaly bolardyn. Oturan yerine ahun nädem gelir çözer diýsen sana yerde yok, suda hiç adam yok. Oturan yerine ay mene kanun bitti, sağa zat bolýajak bolan hiç zat yok. Onu hakkını alacak bolsaň dünya şeýle, jengel dünýäň kanuny. Uruşup almaly. Şimdi şu yankı ayken uruşup almaly. Uruşup alacak Türkmen vermeýär sana. Türkmen öňçek uruşda tabanını bermedim, hiç kim kömekleşmedi. 40 ýyl mundan öňçek bolondady we de 40 ýyl mundan öňçek Türkmen daýyda durupdyr, wagany ken şehit beripdir. Ahyryn şu parça ýykylýansa da durupdyr. Ahyryn millet ki döwleti berdi dogry. Eývallah. Zähmetlerini çekipdirler inşallah. Ünlükü doğrularda da, o dünyada da hem yerde de cevaplarını alarlar. Delil olmayarak biz 41 yıl bundan olacak da durduk hiç kim kömekleşmedi deyip o muğda internet yok, bir enteklip millet bilenak, nemin bilenak, millet şunu düşünenak. Şu muğda hiç kim bizim yardımcımız bolmaptır diye. Hop bolmaptır şu muğda internet yok, itilarisani yok, bir şey edip kok ediptirler. Türkmenli 4 nefer da ediptirler. Ola da her näme ediptirler, şunu itilarisani edip bilmeptirler. O muğda bir zat boluptir. Inni biz bir ursu oturanımız inni İrani azata biz yani hem Türkmen öz hakkını yersin hem Buluç öz hakkını yersin hiç kim bilene işimiz yok pa Türkmenle hükümet etsin ya Fars hükümet etsin ya Buluç hükümet etsin diye mi dağa inni hem mekiş ağda birçiligi yetiptir ki fakat biz işi İran'la her kim öz ağaliyeti bilen her kim öz kavmiyetini oğuca olup dursunlar oğuca hakkını alsınlar hiç kimin hakkı paymal bolmasın deyip ursu otuysa bizim gurrumuzla bir entekler düşünene yok Türkmen otursun yok otursun da bir medeniyeti var ha. Buradan bunlar var bunlar kâsi ya bilmeyen aýtýarlar ya da bahana day men özüm şol 40 yıl öňkärde şu wagt ýene bir adetge ýatladaymy 40 yıl öňe Maraş türkmenler aýaga galyp şan çykarmak üçin ýörtmediler tezahürat etmediler açan şagidenden sonra habarlar bolup galdy. Son şagidenden sonra halklar hemme ayağa galanda Türkmenler şonu ayağa galdylar, mantygany aldylar. Şol kudretli yok, merkeziydi kuna darga apdy. Şu taýdan ýöne näme ýalňyş boldy? Türkmenler birinji Kürtler de savaşdy. Türkmenem savaşdy. Dil, ýani
Guruhay çepler var. Çelikay fedaidir, rahattır, gara muzahittir. Şol merkezi devletin önünde durup öz hakkın soğrayan milletler, güçleri şola bilen bile gitti Türkmenler. Şol için hem rejimini hem mesela serkuv etti. Bir Türkmen kalan o ki kalanken, ölenömken şu vakti. Yani yengilli de. Inni şonu ettiler deyip de yazsın alıp yatacak bank olmaya. Şonun tecrübe almalı. Nerede yanlış oluyor, nerede yanlış hareket etmeliler. Bir de şunu unutmalılar. Bir savaşta sen öz hakkın için duruyorsun. Onda yenilmek de var, yenilmek de var. Ölmek var, öldürmek var. Hem de tayyarca gelmeyer o savaş sen. Mühim zaten inancın için hareket etmeli. İnancın. Yöne siyasetin de bolmalı. Şimdi şu vakti yanlış bir siyaset bolsa, şimdi şunu etmeliler. Yöne mınnaydın, edil şu vakti men Türkmenler savaşmalıyım yani, ona maydın, yarağatlar, köçer çıkmalı değil. İn adından ovan adamlar üyüşüp bir tutada bir itiraz etip biliyor ha. Bereketten. Şunu etmeli adından. Şuar vermeli. Divarlara yazmalı, internette yazmalı. Şular etmesen, sesin çıkarmasan sana kömek yok. Bir adam tutaydı görülenle de olmaya. Bir sen haber yazanın bilen kim sana dinleyer? Bir haber olup gider de. Şol halkın öz yaşayışını isleyen olsa, yürü avut yanmasa gitsin, üyüşsün, şuarın bersin, haberinde bir yazaylı. Şol. Yok, eline yara kalıp uğraşmasın, savaşmasın. Eğer o vakti gelir ama gelirse vakti olam etmeli olan. Şu vakti değil. Bir hususlar da yazayım ya da. Elinde parçalın ada biz az. İşim yok. Biz yetiştirip bilemiz. Bunçuğumuzu yetiştirip bilemiz. Kıyın şuğullum. Nemidinem yan gaz kat bulanla. Behterin bahana. Nemidik biz soğukta gezmeliyiz. Özümüz gazın içinde yatıyız. Ya şuna mengeş bir zat. Sen etmen var, merk ver. Baba gerekke. Sen etmen merk ver demek gerekke. Doğru. Yok, onu da çekke ziyan yok da, barsın şu boşum girdi zavılla veriyem. Ne mi zavılla var, bir Türkmeni yok deyip bilir ama. Berekeller. Etmen sen, hem meseleğini şuna der, sen her neme itiraz etip biliyana. Şu da, ağzından bir mehelli zatta, haki yol masaliyanla bolşiyalı. Ünüm Anmar olumda bolşiyalı. Ya ol namusi mesele bolşiyalı, uyuşuklarsın zaten ağzından. Şunu yedik. O ahun gerekti adamlar. Şuna internetten yazışıp bir neyse gayratlı olan halkı çağırıp varmalı. Okan barandan sonra da sana o tayda şirini paylanmaya onan bilmeli. Radiyensilecek ben kavulaşak onun boyunu alıp gitmeli. Onun bir mualla bir manı bir peygamber ya da ayeten diye yoş diye azadi gelse diye dininin dağıttan çıkacak kolyanız, nehmetecek kolyanız diye. Ben de anlayayım bir şeyden namamızı bir gözde dedim, bizim nire kakılaşıyanımız, hatta ben oğlum da mualla dedim. Ben doğanım da mualla dedim, karışılığını alıp dedim, ahun dedim, biz dedim, olatlar da ellen beresinde gelmeye dedim. Sen yöne oturup dedim, beşer dayı oğlum dedim, bana etyensen dedim, sen dedim, dini lahazdan Türkmenin dini gidip var ya, hakkı gidip var ya dedim, ben sen bir yerde görünen yerin var mı dedim. Sen namtın dedim, dinin değil mi dedim. Sen ne dedim, yol misali yanına görünmeyen dedim, ne dedim, boşum girdi, dağıttın kıda görünmeyen dedim, senin kıda görünmeyen dedim. Sen yerde sonra dedim ben dedim. Sen beşer hayratım oldu dedim, dinin, namtın hemmesini dedim, bir değil mi dedim. Sen oturda var, kovzatta dinin tebliğatta dedim, savat belen dedim, öve gel dedim, ben ne bar ilayama okşayın dedim, sen dedim. Bir entek savatsız gelip oturuyana dedim, sünen uzaktan dedim, millete de sündürecek kavalyana dedim. Ay, bulan dini yani şu zekattır, yani İngiliz namazı kılmaktır. Olar o başka dinden şulan biliyanlar adına bilen okmalar dini. Beter kiçelt yalar mı kaldı? Hayırlığa gayret edin. Bir de şunu settin giyini ayıp dediniz, bir de oğlumuzun üstünde durduk, ayıptık. Goyozun oğlullu. Bir de şu set. Yok. Doğru. Onun bir yerde havaram yazıp oluyor. Havar yazanında da öz kıyınçılıkları var. Eğer halk ayağa kalmasa, uyuşmese bir yerde yankı televizyona rahatları da vermeyalar. Bir havar yazıp iyi veren mi diyorlar. Onun biraz rahat çıkmalı, sesi çıkmalı camiada. Doğrudur. Ehmiyet yapacak orada. Bir de olar da ne hem olar Türkmenler, Türkmen'e yürü avıp durana. Olar bir topu orgayta mente pırdat dedin tezcetelip diyorlar sana. Doğrudur.
Aytam belki de şol devletin etdiği işini himayet ederler Türkmenlere karşı. Şol için bir kavar yalanlan bolmaya halkın uyuşmeli, etirazını bildirmeli şu şekilde. Bizde bizde şu ustada gençeyliyelimiz oğlullar şundan sürün. Bizden tawadi yokarrakta, bizden malumatı yokarrakta biz yana yazıydığımız vazifemizi anjam verdik. Sette boşum girden sürün. Biz bir 5 nefer bilen gençeyli, bir forşeyli ustadımızdan bir gençeyliyelimiz şuratlardan sürün. Hem de fakat yazma bilen bolmaya. Sette boşum girmi çeşim gözüne 10 nefer yazayım ben. Sağımda şey dip tuğmi gözüne yine 20 defa yazayım. Yani siz özünüz de muttehet bolup bir owan adamlary iyi bolmany üýsülle bir kine bir etjek osadan açy bilen kötü ýerde. Siz näme dip sulukat ýanyňyz ýer? O bir taş döwrekleri değiştir, ola da barar, odan olakan resanaýa ýetip bilýär. Biz ýüzde goýup, olakanlar bir kide goýar, odan dünýä eşilýär. Bir film almaly, eks almaly, iyi vermeli. O tap. Näme biz oturan ýerimizde şon aýdanymyz bilen ben bir reissom hormy? Ya vezirmi? Näme biz telewizyon mu var elimizde? Bir däne habar şu vilayetleri de atacak bolsak vuruşup getiriyor şolara. Olar menden çıkarat gelen o. Olaram nirde habarda şunu ýallar, nirde oğlan moda bir jamada bir täsiri bolsa şoň ýüzüne habar döredilýär. Doğru. Yerine habar edilmeýär. Ýöne men mundan aýdaýyn, ýani ol zawyllar getirişleri aslında şolong näme ýakyn wagtda bilýärler da İranly bir goýgolan boljak, türkmenler de mentägen aljagyny bilýärler. Şoňa barmaqa zawyly köpeltjek bolýarlar mentägen. İnşallah o günleri kalmaz, inşallah yıkar inşallah. Kalmaz, işte türkmenler bir zat bolun gaty güýçliler türkmenler. Türkmenler gaty güýçlenir. O forsat bolmaýar ellerinde. Yine 20 ýylda forsatlar bolsa hawa diýerdim. Bir kileçelliken zatlar ütgeýe mentägede Türkmen yine güýjüni alýa, ondan ölmäntigany eline geçirýär. İnşallah o da İran'ın içinde, ýöne Türkmenin öýde idare etjek şekilde bolar bu mentäge. İnşallah. Bunu başarmalılar. O taýdaky zat nahak suratda gelen zawlar da gaçyp gider. Nahak suratda gelenler ýa-da rejim zaty bilen. Çok zähmet geçirdi. Näme oldu? Kanunda oňa Ostat hem namayında da imza edipdir diýdiler. Men ne dedim? Awa dedim, beýte dedim, şon dedim, medrek bilen dedim, men namayında da baýt imza etmeli bolarda, doğruda Ostat şonu. Şu yerlerde gelip şolonky ne? Namaýandalar imza etmese de bolýar da onu. Doğru. Öller berde deskary edip awamyz öwes berdik diýip bilýärler. Namaýanda diýen Nawaf Mamedcan 227 tanesi oturup da idam etmeli imza etýän namaýanda näme gelse imza ederdi. Boýnalmaň şu boldy, bir de ýazdyk dem, aýtdyk dem, boýnalmaň şu boldy. Erti medrek taplar kim oňa? Bir entekle biz muhbirde, biz besijide diýip datta ýatyrylar, Mehmet aý falan ele bele bir şinjirek halakin dogry karty besijimiz bar. Ýani biz muhbirde falan ýerde şirket etmedik diýipdir de. Bir medrekle ba bir entekle adamla aýryp bilen mizaklydy, gokat bilen mizaklydy, medrek tasyp bilen mizaklydy. Awvel ahir aslar, hem meňninki aslar. Şu besijde şirket etýän adam, şu etirazatda serkup etýän adamlar ýeke bilen sizi familli, dost diýip, doganlyk geçerim kam diýmän, hiç kim millet gana teşnemmat, millet gan merwati, hiç kim öz hakyndan geçmer. Men geçden de ertik gün ýende bir gapdalyna durar. Näme siz näme etýäňiz diýip, bu falan ýerde ýokdymy diýip, hiç muğda hiç kim hakyndan geçmer. Ondan sonra bakımrak merdemek hasarlan besijlerin içinde de halamaýarlarken bulun içinde de muhaliflerken bu toparlar doğrudan beýguna halkın tarafından. Olar bilen çiği bile yakıp bolmaýar da. O doğrudur. Ýene bir entekler iş var. Bir zaman bilmeni betiji şereket ettirler, bilmepdirler. Olan gurruncuda bir entekler serkupda şereket edildi, olan gurruncuda. Olan hesabı o aýyr şon ýa. Doğru. O şonu Allah emir farmaş wada men hikmatda osat bergendim. Eýwreýlan armadan. Allah ýaranyň bolsun. Türkmen halkyna da Allah ýaranyň bolsun. Ýöne şunu aýdaýyn. Eger türkmenler şu buluşyş wagtlara ýakynlaşyp berse, bular gorkýarlar. Şol etmejek bolýarlar. Şol görgüç bolsun, zat bolsun goldamaly şol. Varan himayet etmeli. Şumat bilen şumat vagan şu buluşda bizim tarafımızdan ketläweti sen aýtsyň bilen agdarda buluş bolsa bolsun, şumat vilayet bolsa bolsun, siz eliniz berin, siz bir hedefinize ýetmeden sürün.
Emanet edim. Şolay elinizden gelýär. Namaza bahana bilen namaza barım. Cuma namazına barım son. Bolýa Muhammedcan Bolýa onu sana häzir. kızım yüzünü raklasın. Bolýa. Bolýa. Gayret edim bergen. Boldy. Hava indi näme barnamyň soňuna geldik. Başga gurun berjek. Haftaýy otaqdaşy başyn wagt heli kemi. Indi şu taýda eger kän bername ýa-da film agyr boljak bolmasa iki böle gedip başka näze berjekdi de geldiler. Olmasa bir gerek çıkar, ol seyip bolar. İkinci gedek kısmet doğum diýip de başlap bilýär. Eger onu ýaly kysga bolsa, onun daşynda da sonra başka gruplar da kurarsa, ýa-da wagtymyz kän, ýa-da kynçylyklary bolarda biz geçireylik. Ýöne ýanky aýdyşymyz ýaly uluslar bilen türkmenleriň bir ortak ýeri bar, o da mezhepde, bir de zulümde. İran milleti bilen ortak ýerimiz bar. Türkler bilen gaty güýçli ortak ýerlerimiz bar. Şol ortak ýerler tapmaly, şol türkler bilen hem tapmaly, başga sunnilerle de tapmaly, şiğalaryň hem şol biziň ýanyp duran ortak ýer, onam tapmaly, şu ortak ýerleri güýçlendirip, ol arkanda durmady, o etmedi, olar ihtilaf atmasyn aýdylýan sözler. Olar näme milleti bir ýerinden aýyrmaly, şol näse ýakynlaşyp bilseniz, türkmenler şonça güýçlenýär, şonça güýçli bolýar. Şu wagt Bulustanda, Kurdistanda bolýan hereketler bütün İran goldap dura. Burat goldap dur. Şol bir üç sanyk türkmen goşulypdyr, şol Mevlevi Gorgiçde, şonna habarlarda ýazyldylar, her ýerde men okup begendim şonu. Türkmeniň aty geçipdir ağzyndan diýip. Şol üçin şu wagt bir zat bolsa goldan ýer. Buna aýdyn. Şu wagt bara İran halky indi tezyedir zatdyr, beýledir bir-birine de. Şu wagt bir noktada dur. Şol her kim hakkı için ayağa kalsa şu Bahayi de olsa goldan ya, Sunni de olsa, Şii de olsa, Türk de olsa. Şol için bir zat koşandan koşup bilseniz, koşup bilsen koşuluvermeli, goldamaly. Ol etmedi, bu etmedi. Bular bu gurundan arsynda ýene şu rejimi özü ýatandyr. Onu hem ihtilaf yaratmaly, aýryp etmeliler. Biz buluşlardan bir gören adamız ýok. Ol uruşda zat hükümetdäki türkler vilayetlerden gördük. Olar hem inni akla gelir de ödüler görýändir da netije neden işlerini. Buluşlardan bir gören adamız ýok. Bolýar onda köp sag bolun, men diňňäniz üçin taňry ýalkasyn goşulan dostlar. İndiki hepdesili, indiki bernamazçili baryňyz Allah tapşyrýar. Allah kuwat bersin. Köp sag bolun. Häzir onda çykýar.